Essalawmaleýkim hormatly ildeşler. Bu gün ine adatdan daşary bir myhmanymyz bar diýeýin. Bize gaty kän köp zatlary gürrüň bermekçi, türkmen halkyna we dünýä ýüzlenip gürrüň bermekçi Türkmenistanda türmehanalarda nämeler bolýar diýip ine Demir gala diýip bilinýän Owadandepe Türkmenistanda. Giren adamlaryň çykmaýan, çyksa-da edil doly çykmadyk ýaly ömrüni ýaşap soňlandyrýan bir Owadandepe nemesi bar, başdan geçirmesi. Ine Gurban aga asly eýranly türkmenlerimizden. Owadandepede 17 ýyl ýatyp çykypdyr. 4 ýyla ýakyn wagt bolupdyr eýýäm çykanyna. Şu Owadandepe barada gürrüň bermekçi, esasanam Owadandepäniň içinde nämeler bolýar, ine şu dünýä açyk däl, näçe wagtdan bärem. Ýa köpler muny aýtjak bolýar, yzarlap aýdyp bilenok, ýöne gynansakda köp bölegi bilse-de aýdanok bu zatlary. Ýörite aýdanokdylar. Indi şo zat açyk aý aýdyňlyga gowuşmaly wagty geldimikän diýýän. Ine Sapar aga, Gurban aga söz size berýän galan. Ildeşler salam, Gurban salam. Neme Gurban aga diýeýin men Gurban men men kiçiräk bolsa-da indi sakgally selleli neme bolanda Gurban aga diýsek erbet däl. Neme Gurban aga sen gaty möhüm adamdygyňy şu gürrüň gidişinde özüň aňarsyň ne Türkmenistan döwleti bar-da. Owa şol gurluş nemesi başda biziň döwrümizde ne 94-nji ýylyň ortalaryna çenli düşünip bolýardy. Soň ondan bu, bu neme düýbünden üýtgedi. Bunu şu wagtky nemede ýem görnüp duran zady kleptokratiýa diýýärler-de. Ogrular döwleti diýlen ýalak bir döwlet. O ogrularyň başy kim, aýagy kim kän belli däl, ýöne sahnada gezip ýörenleri oň başy dällikleri görünýär. Şuň galan ýerlerini biz çözüp bildik. Açyk bu bilimi ýok edişlerini, o baýlygyň ýa ýerasty baýlyklarynyň başga birleriniň elindedigini o zatlar çözüldi. Ýöne bir ýapyk gapysy bar şu. O da türme. Hem şoň bilen gorky salynýan bir mehanizmdi. Ýa-ni taganyň üç aýagynyň biri. Özem iň ýapygy, iň elhenji. O ne sen bilmedim bir Säý sebäp bilen diri galdyň-da. Sen e, oturyp çykan ýeriňden diri çykan adam. E, men-ä duşamok. Bolsa bardyr birde ýarymda. Ýöne olaram gepläp bilmeýän bolsalar, oň bir sebäbi bolmaly-da. Şo taýdan hiç hili habar çykanok. Adamlar ölümi, dirimi o-da bilinenok. O taýda müňlerçe, özem türkmeniň iň naýbaşy, naýbaşy ýigitleri şo taýda ýok bolup gidýär-de. Ondan şo zatlar gurnan adamlar bar-da, gurnýan guramaçylygyny edýän adamlar bar. KGB-niň wekilleri bardyr, başlyklary bardyr. Şo gurnaýjylaram şaýat höküminde şo taýyk salyp ýok edýärler-de. Ony mine özüň görensiň. Şoň üçin men sözi saňa bereýin. Sen özüň öz diliň bilen hiç bir biz tarapdan bir basyş ýa neme ýa üýtgeşik neme itermezden bir mesaýy gürrüň edeli. Bu gaty önümlidir. Muny näme üçin edýäs bu gürrüňleri? Biz ine kellämizde owadan nepe diýip bir ýaňky Nýurnberg prosesi diýip eşdensiň, ine Gitleriň ikinji jahan urşundan soň günäkärleriniň, ýa ikinji jahan urşunyň günäkärleriniň süýt edilişi ýalak. Bizde-de. şu Owadan depe prosesi türkmen halky şoňa düşünmese, bu taryh bilen ýüzleşme bolýar, onnoňam nämäň bolup geçeniniň ýa üsti açylýar-da. Menem şu 25 noýabr boýunça ömürlik jenaýat nemesine çarpylan adam da. Adam men nemämde men özüm göremok, maňa hiç kim bunu bildirdenok, ol ýöne ömür boýy tussag, neme türme diýip nemäm bar-da. O men bir üç sanak doganym ýatyr şo taýda, ölümi dirimi bilemzok. Olaryň hem hersi biri bilen hem sen şol türmäň içinde tanşypsyň, görüpsiň, oturypsyň. O bir umumy hemmejesini alaňda ynsanlygyň garşysyna edilen jenaýat diýip düşünýän men. Ony eýle düşünmez ýalagam däl, özüň ne gürrüň berersiň, ony bu zatlaryň hemmejesi orta çykar. Ne sen şoň birinji şaýaty. O menem bir entek dirikäm şoňa şaýat. Ýöne daşyndan şaýatda şo işiň içine saldylar. Bu ýurduň içinde-de bu tarapdarlary bar, nemeleri bar. Bu bir giden bir sistema bu. Bu ýöne bir bölek bir adamyň günäsi diýip düşündirjek bolýarlar, ol ýok beýle däl. Sebäbi daşynda da şulaň nemesiniň derwezesiniň goragjylary bar-da. Ýaňky bir orta çykjak adamlaryň üstüne töhmet atyp, şony gürlemez ýalak edip, ýaňky töhmet aşagyna goýduryp, şolar ýalak bir giden bir neme hemme taraplaýyn alnyp barylýan bir işe meňzeýär bu. Şonuň üçin biz näme şuny bysmylla diýip bir uly zadyň başy şu başlangyjy Gurban. Bu möhümdigini düşünmämiz gerek. Şoň üçin näçe sagat wagt gerek bolsa biz gürleşip bu zatlaryň arasyny açmaly. Indi şu sen başyňdan geçenlerini başdan 25 noýabra sen gatnaşmadygam bolsaň, gatnaşan ýalyk bil oturdyň-da. O sen 25 noýabrdan biraz öň O şo taýlak düşen, indi näçe gün öň düşdüň, näme sebäpli diýip bir, bir başyny başlap berseň, soňundan e, gerek bolsa sorag bereris. Söz senden Gurban. Beýik Taňryň ady beren men Agatybaý Gurban, Iran raýaty, Türkmen sährada Küme şäherinde ýaşaýşy. Men 1-nji ýanwar 2002-de Türkmenistanda Aşgabat paýtagt şäherinde komitetiň arkasy bilen saklandym. Özüm özüm ýaraly bolup komitetiň podwalyna äkitdiler. Onam şondan 25-de deň şonda günde şeýde meni harlap, horlap, ýenjip eden jezaňyz uly diýip kän azar berdiler. Ondan 24 gün soň 25-nji Sanjar aýynda Nyýazowa garşy pokuşeniýe diýip bular aňyrda köp adamlar sakladylar. Şony saklan demek komitetiň podwalynda Orazow Yklym beren, Yklym Yklymow, Guwanç Jemaýew, Baryş Şyhmyrat, ondan soňra beýleki oglanlar Tagan Hallyýew, Roza aga, Çingiz, Timur, Şolaň ogly hemmesi bilen men şu aňyrda men bile oturdym men. Bu wagtym Atajanowa Gurbanbibiň döwründedi. Şu günde-günaşa gelip OMON beren komitetiň işgärleri, prokuraturanyň adamlary günde gelip şu ýerde bizi gaty ýenjip heläk etýärdiler. Men Oraz Yklymow bilen üç aý, dört aýda bile bir kamerada oturdym men. Günde şonuň garaz hemmämiz at sorluk ýok. Gaty heläk edip ýençýärdiler şeýle. Gaty azar berýärdiler. Ondan soňam her üç aýda ýeriňi çalyşýardylar kamera, o kameradan o kamera. Akmyrat Kabulow bilen bile oturdym men. Roza aga beren. Hiç köpüsi bilen oturdym men şo ýerde. Bir ýyla golaý men şo ýerde oturyp, bir ýylda onam şu bäş adama şo ýerde otdelny kamera bejerdiler. Guwanç Jumak, Yklym Yklymow, Baryş Şyhmyrat otdelno bir kamera we tualet hem içinde ýem edip, bärsine raşotka bilen baglap aýratyn sakladylar şol. Olardanam damak zadam kän geçirmeýärdiler. Berýänem hökmediň öz nahary şu bugdaý üç wagtyna erti beren agşam. Obedde şu üç wagtyna bugdaýdan başga saňa zat berenaklar. Iýmiti gaty hor. Bir buhankanam ýeti ýedä bölýärdiler. Ol bir adama damak däl, içiniň ýagy ýok, bir eti ýok, zady ýok. Munuň gülkozy ýetenak adam, şeýdip adamlar heläk edip diňe açdan öldürýärdiler. Onuň şonda dokuz aýdan gowrak şonda ýatyp, ondan soňra meni EBS-e getirdiler. EBS-den soňra Tejene gitdiler. Tejenden soňra meni Krasnowas alyp gitdiler. Krasnowasa şu ýerde ýarawsyz bolansoň meni Margeres bolnisa getirdiler. Şu ýerde bir näçe aý hassahanasynda saklap zat edip, ondan gaýtadan ýene ýene Krasnowasa ugradyp, ýene ýaraman ýene meni şu bolnisa getirdiler. Ondan soňra Awadandepe açyldy 2007-sekizde. Onda meni Awadandepä getirdiler. Awadandepede şu ýerde näçe ýyl bolakam ýene men Margerese gitdim bolnisa ýaraman. Margeresden aňyrda ýene şu 2009-yň on ikinji maý aýynda ýene şu aňyrda bulaşyk bolup türmäň başlyklary beren ýene men bulaşyk täzeden men sud edip öňki dokuz ýyl ýatanym hiç edip gaýtan gaýtada 25 ýyl maňa srok berdiler ýyl berdiler. Ýene owadan näbäk edip ondan soňra maňa şu ahyrzaman bolan ýaly ondan beter meni gaty kän heläk etdiler. Gaty kän azar berdiler. Bir düşündirer ýaly däl ýöne urup urup meni inwalid etdiler. Amollar zatlar. Aňyrda-da şu ýene şu damak, ýene şu iýip-içgi zat gaty ejiz, gaty ejiz. Puluň bolsa şu ysdyraýan zatlary türmäň öz başlyklary saňa satýarlar, işgärlerini ugradyp. Puluň bolmasa açdan şeýle haram ölämeli. Hiç hili kömek ýok iýmit tarapdan. Ondan bir ýyldan gowrak şu ýerde bolup, ondan gaýtadan meni Abdyşükür diýen türmä ugratdylar. Abdyşükür Çäjewde ýerlenýär. Eýe strow saklanýar. Iň erbet türemler bir ýer hasaplanýar. Indi adamlaryň gürrüň berşine esser wagty şu Abdyşüküri şu açypdyrlar Çäjewde. Şäheriň içinde pagta zawodynyň gapdalynda şo türme. Orsuň döwründe kim uly jenaýaty etse, şu Abdyşüküre iberilýän ekeni Çäjewe. Gazagystandan, Özbegistandan, Gyrgyzystandan tä nirede bolsa şu Abdyşüküriň türmesinde oturýan. Öýüniň erbet zady erte irden ýedide podýom berýär turmaly, gije on bire deň dik durup geçmeli. Oturmak wapşe gadagan. Bäş minut oturaň bilaýsala, sen kameradan çykaryp it ýenjen ýalak ýençýärler. Adamyň gözüniň oduny alyp oturmana duhuň çatana. Ýürek edeňok oturmana. Ýa sen otursaň görsele zat etseler gabuzokdan bäri bäş minutdan öýä-beýle pastoweýle gezip seret durlar. Oturanyny görseler çykaryp daşara birki sagat hem üýşüp opurlar, türmäň işgärleri ýaman urup heläk etýärler. Bir gün bäş-alty aý dagy üstünden geçipdi, şu Awy çükürde oturanymyzda bir ýaşuly bardy. Meret aga diýip. Pahyr ýaşam uly altmyşdan geçen ýarawsyz adam bolasyň. Şuny baniýadan geldik, ýarawsyz bolup şu türsügini çalyşjak bolan bir sekunt oturtdy şuny. Şuň oturany görüp dokuz adam çykaryp daşarda ýaman heläk edip urdular-da iki sagatda. Şuň oturan üçin hemmäňiz jeza çekmelisiň diýdi. Iki etaž şkonkaly koýkalary ýaşulyna ýatyrdylar. Iki sagatlap şkonka beren ýaşulyny göterip oturyň diýdiler. Bir kanuna laýyk gelýän zat däl etýän işleri. Iki sagatlap şu şkonkany ýaşulam üstünde ýaty iki sagatda sekiz adam baryp göterip otyr. Adam öň ysgyny ýok, aç, hor. Gyşna bir bolar ýaly däl sowugy. Tomsuň günem yssysy bolar ýaly däl. Adama düşündirer ýalyk däl. Ýani näme men aýtýan hemme zat hakykat. Tomsuň güni her bir sagatdan maýkamyz, futbolkamyz derini sykamyzda bir bakala bolýa şol derden suw dökülýärdi. Hakyky bolýan zatlar-da, indi şu kriti sistemede, awodendewede bolýan zatlar. Hiç bir sawçy zat ýok, kondisioner ýok, wiltrator ýok. Adam on bäş adam içinde bolanda yssysy köp bolýar, hereket köp bolanda içde hawa ýetenak. Adamlar käwagt şu hawanyň ýetmezinde içinde çaşýarlar, özünden gitýärler. Şunuň ýaly heläket saklaýarlar. Onuň şu Abdy Şükürde şo epesli oturakam şonda aňyrda ýene içinde telefon tutulansoň, telefon gadagan-da içinde. Içinde telefon tutdular, her ýerde diýen bozguçaklar menden görýär, meň ýakam tutýarlar. Telefon pul getirip, sen getiripdirsiň, ýene meni heläk etdiler şeýdip, urup zat edip. Hem baran ýerim şun ýaly bolýar zat diýip. Adam paý garaz içinde hereket edip, aç bolmajak bolup, hormajak bolup, milisiýa bilen gepleşip, 5 manat berip, telefon getirip gepleşip, öýi bilen habarlaşjak, diriligini bildirjek bolýar. Ýogsa şu postowyly zatlar milisiýanyň işgärleri 5 minut telefon berende saňa 300 dollar, 500 dollar pul alýar. Pully aňyrda içinde gadagan. Ýöne näme öýüňe hojalygyňa telefon etýäň ýa Aşgabatda garyndaşyňa telefon etýäň. Şu nomera ertir 400 dollar, 500 dollar pul ugrat. Men janym sagdyr. Ýöne her tüýsli edip. Haýyş ediň pasola zady maňa ilçi geçiriň diýýär. 500 dollar, keminde 300 dollar pul alýarlar. Ondan şoň içinde telefon tutulandan gaýtadan ýene şu türmäni ýatda diýip Awadandepe ugratdylar şo ýerden. Awadandepe gelemde meni 7-nji bloka ugratdylar. Awadandepe içinde 7-nji blok diýip şu terroristler diýip şolar otdelno saklaýarlar. Wahabistler bar şo ýerde. Onuň Ajdaryň döwründe bir slujiý boldy. Ýene şol hökmede garşy diýip Onuň zady hemme şöýdedi. Menem lan gara adamlaň arasynda saklan nire erbet ýer bolsa men delem agyr bolasa şu adamlaň arasynda okýar. On tomsuň güni şöýdä getirip gaýtadan şu terroristleň arasynda diýip men şöýdä zyňdylar. Şöýdä zyňanlarynda men gije gara adamlar bilen gep düşem özüm adinoçkada ýeke otyryn-da menem. Adama görüp bolana aňyrda-da kiçi kamera 2 metr beýle 3 metr beýle tualetiň içinde Gapsam bolombaly. Hiç hili adamlar bilen swýazy ýok. Diňe yzyň gije içiň gysanda gün ýaşyp gelýärkä işgärler öýlerine gaýdanda şu oknoýdan penjireden aşaky adamlar bilen gepleşerdim. Şonda meň aşagymda Otuzow Begmyrat bardy. Şon bilen gepleşýärdim. Garaz öňki komitetde şol oglanlar bilen bile oturardym. Şonuň janlary sagmy, dirimi diýip soramda şondan şul Şolardan maglumat alardym. Şonda Seýit ba şu oglanyň köpüsini şeýle-şeýle heläk edip bärde diýdi, ýogaldy. Şonda bir sanalyjy adam bardy, men gaýtmakam. Indi men gaýtmakam diýdi, 7 ýyl, 8 ýyl mundan owal gürrüň. Gelende şu wagt şu 8-nji martda bolýar. Şonda Aman aga diýirdi şonda. Otuzow Begmyrat diýirdi. Wekil diýirdi, aňyrda bile ýatanda tanaýan, Iran pasolyny işledim diýip gürrüň berdi. Onuň şu ýedinji blokda adamlary şeýdip açdan urup-urup heläk edip öldürýän adamlary ikindin agşam ary gün ýaşyp gelýärkä meň oturan kameram warata garşy bakyp dur şoň gyrajygyndan görünýärdi maşyn gelýäni girip çykýanlary ikindin agşam ary gün ýaşyp gelýärkä şu ýogalan pahyrlary Toyota maşyn göti çadyrly çekilgi şoňa ýükläp alyp gidýär onuň nirä gidýänlerini bilemok ýöne bilýärdim şolary öýlerine gowşamaýany bilýärdim men şony. Ha. Onuň meni garaz hemme zady biljek bolup ýatansoň şo ýerde onuň Otuzow Begmyratdan soraýardym. Öň sen komitetde işlän zat eden, işte şuny ýaly jenaýat bolan zat bolanda adam ölende näme etýär diýende, şonda bir bazarçylyk bar. Şo ýerde ýerli ýaly diňe bir nomer, o-da komitetde saklanýar. Diňe komitet bilýär şoň haýsy biriniň zat, diňe nomer diýýär. Ýöne asa Sesiň gitdi. Sesiň gitdi Gurban. Düzetdik. Gurbanyň interneti biraz nemeräk. Ýagdaýlyrak. Gurban aýdan zatlaryň köpüsini biz sen nemäň kesmän diňledik bolun ýöne kän soraglar ýüze çykdy-da. Belki-de bir ekrana birinji sapardyr, kynrak bolýandyr. Ýuwaş-ýuwaş biz diktorlar ýalak bolup gideris. Sebäbi indi kän ýazgy ederis ikimiz. Menem başda şeýledim, hiç gürläp bilemokdym şu iliň öňüne çykyp. Şolar ýalak ýagdaý bar. Ýöne gaty arkaýyn boluň, hiç neme etmäň, ýagny tolgunmaň. Indi ýaňky aýdyp beren nemeleň içinde mende bir topar sorag döredi. Şolary men bir diňleýjilere-de düşünikli bor ýalak o yza gideýin, ondan sorag bereýin. Sen birinji ýanwardan bäri otyrdym diýäňde, ol birinji ýanwar dälläni noýabr bolaýmasyn, dogrumy? Neme? Sesiň gelenok Gurban aga. Dogrumy? Dogry, dogry, birinji noýabr, hawa, ýanwar bir noýabr elmydam ýalňyşýar. Ondan ýaňky näme bilen düşdüň KGB bilen atyşyp düşdüm diýdiň. Bir tüýtlük näme şo taýda üstünden bahym geçdiň-de. Şo taýyny bir gaýtalasaň. Men birinji Sanjar aýy diýip aýdaýyn, türkmen aýy Sanjar aýy diýýär. Hawa, hawa. Sanjar aýy diýende. Birinji Sanjar aýy men Aşgabatda 30-njy mikroraýonda şu ýerde ýaşaýardym men. Gelemde-de özüm şu derýadan geçip gaýtdym, derýadan. Pasportsyz geçip gaýtdym dogrusy. Hmm. Ýanymda-da onuň narkotigem bardy. Onuň daňdan saat 7-de. Şonda komitetiň organ işgärleri şu öýe satylan bolmaly, şu öýde döküldiler bular. Irden ýet. Gapy kakylanda men penjireden seretdim, görseň 05 25 ýaşyl nomer. Indi ben bir ýaş adam bilýän ben komitetiň maşyny nomerlerini. 05 25 7-nji maşyn dur. Bunu gapyny men açmadym men. Ay onu 5 minut durdum, bula kakyp gitdiler bula yzyna. Onun özüm şu daşara çykdym, ýanynda da ýarag bardy, pistolet Kobra diýip ýarag bardy ýanynda. Hmm. Onu daşara çykdym, döwrekdaşyň gözüm görsem ýok, adam ýok. Onun şundan 30-njy mikraýna şu pažarna garşy sag gapdala garşy öwrülip gitdim göreyim. Onu bir ýanky bir penjereden görüpdim de şu kelräk horra oglan. Hmm. Onu maňa dur diýdi görsen şol. Onu Hmm. benim gaçyp başladım. Gaçyp Hmm. başlam. Şu wagtym ne irden bolanda adamlar şu 30-njy mikraýna gapdalynda bazar bolanda aýal maşgala erkek demez bazara barýar, söwda barýar. Hmm. Sana ýaragyş diýip ýokary atdy. Men şondan gaçamda balyň arasyna girdi şeýde. Balyň arasyna girdi, muny ýene atdy. Menim ýaragym çykardym meni. Ýaragym çykaryp şeýde bir ýarym saatda atyşyp duruberdi. Ol atdy, men atdy. Hmm. Birinji men çep elimiň kiçi barmagyndan şu ok degdi şol. Onun gerşinden ýene bir ok degdi. Sag aýagymyň budundan ýene bir ok degdi. Şu atylyşyp otyr. Onu men özüm de şondan ýapdan ýaragym bolasam, şu bir öýe geçip barýarka şu şu atdym ede şu gursagyndan degdi bir de. O da ýaraly bolup ýatdy. Ay ona şona amolda döküldi zat etdi, rasydan çykdylar. Şunu gabap tutdular men şonu. Hmm. Tutdular, şu komitede gitdiler, onu ýaraly bolansoň Niýazow balnisa alyp gitdiler. Ey tikmediler şonu, ýöne bir ýuwan boldy, zat etdi, sarap şonu komitetiň podwalyna getirdiler. Şöyle döwlet diýip sülçi men işim derňäp alyp gitdi. Kim ilçi sülçüň ady kim? Döwlet diye. Döwlet familiýasyny bileňok, ha? Döwlet. Demek ýöne ýomut gazanjykly ýöne. Hmm. Kapitan klaniyası bardy. Döwlet kapitan gazanjykly KGB-nyň sülçüsimi ýa-da prokuraturaň ýa-da MWD-nyň sülçüsi? Komiteň sülçüsi. Komitetiň, komitet bolanda KGB bolýar-da. KGB-den, ne? KGB-niň sülçüsi. Hmm. Şol dernew başlady. Erken şo güýjäni geldim, balnisa diýdi, öýde beýde, şondan o gün iş alyp gitmediler. Ertesi şonda işi başladylar. Birinji noýabr bolýar-da, sanjar, birinji sanjar. Birinji sanjar, ertesi şonda şu sorag zat başlady da şonda. Hmm. Maska bardy. Şu maskanyň öňünde turba ýaly zat bar, şu turba pagta tykyp, şu kelläme giydirip başlady. Özümde ýaraly. Hiç dem alyp bolanakdy. O da ýapyşyp dur ýöne. Evet. Meni şeýle aýyp durýan bu maskaly geýýän, uruşda zatda geýýän, şol ýaly maska. Ha, maska geýdirip sorag edýärler da seni gynap. Geýdirdi ha. Şondan niräge näjir bolup geldiň, şony sorag berýärdi. Hmm. Men gepläp bilemem maska geýilenden. Elimi şundan urýan ýere aç diýende bir. Aý ýa şondan gaýtadan şunu urup başla, ýaraňa diýip başlaýar. Dubinka urup başlaýar. Onun ýam ýamaşgada ýene iki adam oldu, üç adam oldu şeýdi. Iş ebededen urup başlady. Men ýem sen ýa sen narkotik bilen geldim. Indi Men tutuldum zat oňa boýun, boýun men. Näme etjek bolsaň dil berýän, sürek berýän. O zat bilen işi ýok diýen, diňe uruş ýeri hary kime getirdiň zat diýip, itiň soran berýär da. Hmm. Ana şunda 20 günläp zor gelýän, gitýän, ertire çykarýarlar, käwagt günde günaşa çykarýarlar şu soraga. Kamera sistemi de meni ýeke özüm otyryn 9-njy kamerada. Hmm. Ýeke birinji. Birinji ýeke sakladylar bir näçe gün, ondan sonra 23-nji kamera şu garşyndaky kamera ýapdylar meni. Onun baramda şöyle Seýitbaý Gandinow bilen Hummadow Çary demir ýoluň Sarjaýewiň orunbasary otyr şeýle. Ha, Sarjaýewiň orunbasary, ondan Gandymowam e, bankyň demesi bolmaly. Seýitbaý Gandymow diýerler. Seýitbaý Gandymow bankyň başlygy, telewizorda atdy görýän men aňyrda gara bolansoň men. Ha. Seýitbaý diýdi, men diýip telewizorda görýän sen bankyň başlygy ol Nyýazowyň ýanynda diplomat durup öýde ýerine gelýärdi görýärdim diýdi. Hawa, şol el eline mogşap ýören şoldy. Ol ýöne ogşanyň mogşanyň bolany o eken. Ana şondan. Seýit Babere şeýle bile oturym, ama süýji keseli bardy taýyn. Hmm. Gijede saat 9 zatdan şundan radio, kiçijik radiosy bardy, şu komitetiň işgärleri getirip berýär, şony diňleýärdi. Hmm. Onun şu kummady sary bardy. Ay aňyrda merde gara tutsaň nädip tutulyň ondan sonra meni dänewdi, aslyn dänewli çäjewden diýdi bir. Seýitbaý. Hawa, dänewli bolmaly, dogry. Ne diýdi, änewde ýaşaýan diýdi. Hmm. Aşgabatda öýüm bar diýdi. Ay bank beren bulaşyk zat etdi, şeýle şäher otyny ýyl kesen atla diýdi. Hmm. Çary Hummadow daýy men menen ýaşlaşrak öde. Onda şol Sarjaýew bilen bile bulaşypdyr, demir ýol ýemesi berip. Hmm. Ondan şonda bir näçe günde oturdyk. Ondan şu 25 sanjyrda şu islujy boldy. Hmm. 25 sanjyrda şonu ýaly islujy boldy. Onu 26-syna birinji Amany getirip ýapdylar biziň ýanymyza. Ya Yklymow Aman, o men do, iň uly doganym bolmaly. Iň doganyň. Ondan şonda Aman aý daýaw bolan ýanynda kamel çilim bardy. Aý gelşine oturdy ýanynda çilim ýakdy. Biz şondan bir gün öňçe 20 sanjyrda şonda Seýitbaý gije radiodan şondan orduň programmasyny diňledi şonda. Hmm. Türkmenistan Akşeniýe zat Niýazow diýip ýemet men çalatsak orta neme desem men ýaşul bir zada boldy öýtýän. Eý sesiň çykarmady diwar gulak bar zat diýip Ony ýuwaşja aýtdy, şeýle şeýle bir zatlara bolupdyr diýdi. Hmm. Şonda şo gije biz bildik ony näme näme. Ondan soň tapyr tupur tapyr adamlar getirip başlady assa-assadan. Hmm. Birinji Amany getirdiler biziň ýanymyza. O da 26-syna irden bolýar da, şeýlemi? 26-syna bir gün soň da. Hä. Aman şonda aýagym diýýär diýip jurabyny çykarany sag gapdalyn şu barmagy kesilen eken indi şo. Hawa, barmagy kesilen ol ýaňky gangrena boldy da. Ha. Onuň diýip gürrüň beren. Barmagy şuny kesdirip diýipdir. Aýna şondan erte bire ýene başladylar, ony getirdiler, muny getirdiler. Gije gündüz, gije gündüz ýatuw ýok olar. Gije çykaryp bizem urýardylar, olam urýardy. AMO-nyň, prokuraturanyň, kemmäň bar işgäri şu pura dolupdy. O işi kim alyp barýardy şo taýda ne neme e, Gurban men neme deýin e, haýyş edeýin senden. Şu e, epizodlarda şo işleri alyp barýan adamlaryň ady, familiýasy, Ondan bolýan nemeleň taryhy gaty önemlidir. O getirilen adamlaryň hem atlary, e, o nemeleri şony e, haýyş edýän ýadyňda bolda şony ýatlap geçginiň howlukma onuň rahat gürle. Indi şol işe aslynda At Gurbanbibi Atajanow alyp barýardy. Hmm. Her üç dörtde şu gelýärdi. Penjireden seredip hemmesini daşara çykaryp üýşürip zada şunda gygyrýar zat etýärdi. Indi ýöne bular sorag gidende başga sülçüler işini alyp barýar. Ýöne esasy meselem ulakan şu prokuratura başlygy e, şu Gurbanbibi şu çözýärdi. Hmm. Ýöne her gaýt işini bir başga bir sülçi alyp gidýär. Ýöne olar atdan bilemem kamera sistemasy daşara çykyp bilen zatlar. Hmm. Her gaýt bir alyp barýar. Ýöne aslynda prokuratura gidýär bularyň işlerini. Özlerinem ikiden, üçden günde prokuratura alyp gidýärdiler şu Kenbeden. Prokuraturanyň içinde bir sorag etmeýärdiler. Käwagt şol Kenbäň içinde-de sorag etýär. Ýöne köplenç bulary maşyna mindirip prokuratura äkitýärdiler şo ýerde. Şo ýerde sorag et zat et, ýene alyp gelýärdiler. Ondan näçe wagtdan soňram-da onuň ýemäni alyp geldiler. Komorowskini. Hmm. Owa, Leonid Leonid Komorowski diýýär. Komorowski. Men Oraz aga Komorowski, men ony Seýit Badagyň ýanyndan aýyrdylar-da, Oraz agany getirdiler soň. Oraz aga. Men menden uly Oraz Oraz Yklymow diýýär. Oraz Oraz Mämmet Yklymow. Oraz Yklymow alyp geldi, men Oraz Yklymow. Ony Komorowski üçin bir kamerada boldy. Hmm. Bir kamerada bolup, şonda täze bile tutulyp başlanda hepdede iki gezek peredaçy ýöne geçýärdi. Ondan sonra kesdiler. Onu Komorowskiň näçe günden sonra günde prokuratura kitap ýazdyrýardylar. Näme kitap ýazýany ony bilemem. Bilýäs o. Şonda günde ertir gitýärdi, prokuratura maşyny alyp gitýärdiler. Obedde gelýärdi, nahar iýip zat edip, ýamaşgan ýene gidip, gün ýaşanda gelýärdi. Her gelende eline bir iki paket iýişki berip göwri. Ýöne ondan gorkýardylar. Amerikan raýaty bolansoň, ondan gaty çekinýärdiler onda. Hmm. Ondan soň men oturana, ondan Boris Şyhmyrady getirdiler, näçe gün soň Boris Şyhmyrada şu e, 04-nji kamerada sakladylar. Pahyry şu prodola bir oturuç goýup, şu oturucyny oty biz ýöne tualete zada gidemizde görýär, şu garazokdan gözleýär, edil gaňryk garşynda zor gözläp durýar. Ona şunda irkip zat edende zor döl aýna urýardylar. Muny şi aý 10 günden da gowrak şuny ýekeje sükut ýatyrmadylar şuny. Urup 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 şuny seňse etdiler ony. Sonra şu balagyny siýip duran boldy, balagyny syçyp duran boldy. Şony urup urup ýatyrmadylar. Adam nä näçe gün ýatmasa adam seňse-de bolýar-da. Her irkilenini urup, her irkilenini urup üç-dört sany adam prokuraturanyň adamsy bardy, komitetiň, kembäň adamsy bardy şu ýerde. Atlaryny bilip bolýarmy şol adamlar? Şu komitetiň şu kembäň içindäki bir Nazar diýip biri bardy. Arslan diýip biri bardy. Hmm. Ýöne familiýalaryny bilemok, şular Prodolla bolýardy şu günde biri. Hmm. Merdan diýip biri bardy şu ýerde. Şola şu Prodol diýmek ýa Garagully ýatdyr şola. Hmm. Oçur boýunça gelýärdi. Şola kän heläk etdi. Olardan aýratyn-da şu Kenbäň işgärleri, prokuraturanyň işgärleri gelip, eý şu günde gelip urýardy işte. Amon gelip urýardy. Hiç taňry günleri bardy şu ýenjilme. Ondan näçe aý dabla bilen oturdyk ondan. Men oturan adam Roza aga bardy, Guwanç Jumaýewiň kakasy. Hawa, Rozy Jumaýew. Rozy Jumaýew. Onuň ýaş näý näli bolýam diýip, diýdi, meni köşde bir daçam bar diýdi. Ola diýdi, şu üýşdüle diýdi. Şu ýerde maslahat geçýärdiler diýdi. Onuň şu ýerde maslahat geçýärdiler diýdi. Men Tagan Halyýew bilenem bile oturdym men. Tagan Halyýew bilen soranda, eý bir gije geldi, şeýle-şeýle gel işim bar diýip, men çagyrdylar, baramda näme diýemde, şuny ýaly şuny bir iş etjek, aý menem goşuljak diýdim diýdi. Onda-da meni sypdyrmadylar, sakladylar şo ýerde diýdi. Men ýogsa diýýär, dahlymam ýok, goşulmadymam diýýär. Onda-da maňa diýýär, 25 ýyl sürek ber, onda 25 ýyl sürek berdiler. Hmm. O ýaşulam bolsaň da onam urýardylar şoň içinde. O çykaryp zady, ýürek agyrysy bar. Rozaga da ýaşuly adam diýdi. Ýöne esasy bilen köp ýençýän adamlar şol bir 4-5 aý yklym yklymy Gumaş Jumaýew, ondan soň Baryş Şyhmyrat şu üçüsinde ýaman kän heläk etýärdi. Aý şular dynç ýokdy, gije gündiz şu taýak bardy şularyň başynda. Onam Ýamaşgadan men aýryp Ýemäň ýanyna ýapdylar meni. Kabulow Akmyradyň ýanyna. Hmm. Men baramda Kabulow Akmyrat ýöke öz otydy. Diýdi, öwüçe serhet zadyň diýdi, başlygy ministr, ministr bolan men diýdi. Hawa, hawa, serhet demesiniň başlygy. Ony men diýdi. Nyýazow bilen näçe gezek Eýrana gitdim zat diýip gürrüň berýär. Hmm. Meň de diýdi, hiç hili dahlym ýok diýdi, gije öýde ýatyrkam şu on kim bir töwerek diýdi, gaf kakyldy diýdi. Menem Berdiňiň ýanynda bir daçajam bar, şu ýerde ýaşa diýen. Tatar heleýim diýdi. Ýaşuly gaf kakdy diýýär, bir baryp görseň, aý gije gelýän adam düzgün az, ýa içgilidir, ýa bir dereksiz zat. Açmadym diýýär. Aý onda-da obadan gelen bolsam gafyny aç diýeni baramda diýýär. Gara BMW beren diýýär, Yklym Yklymow. Guwanç Jumaýew, ýene biri biri bardy diýip, Ýaşuly sen bilen işimiz bar diýip. Men bilen işiň bolsa, kelläňiz dur wagty geliň, bir ir geliň diýip. Men siz bilen işim ýok. Işiňiz bolsa ir geliň diýip, şeýdip gitdi. Şonuň üçin hem meni taýýar sakladylar diýýär. Hmm. Ýogsa meň eden işim ýok diýip, muňa da 7 ýyl berdiler şoňa. Ýaşuly. Hmm. Şonuň üçin onuň kän men şonda bir ýyla golaý da şu kemede şeýle sakladylar bir hemme. Şondan soňra biz äkitdiler ýaşlyga. Ýaşlyga äkiden soňra şu Hajaýew Annadurdy bar, şonuň bilen oturdym. Bu şu bankyň başlygy şu ýerde. Hä, Hajyýew Annadurdy. Hajaýew Annadurdy bolmaly şu. Hajaýew. Hajaýewmyka şu? Bile bilemok. Annadurdy Hajyýew diýip geçýär bizde ol. Aslynda Tejeli diýipdi men diýdi. Ha mümkin, mümkin Tejenli bolmagy mümkin. Tejeli diýdim. Ondan sonra bir Tejeni alyp gitdiler. Tejenden sonra bir Krasnowolsa geçdim men. Hmm. Krasnowolsa şeýle bir näçe ýyl bolan soň bir ýarawsyz bolan soň gaýtadan men balnisa getirdiler, Margerese. Hmm. Maryň gapdalynda, Mardan 12 kilometr. Öýde bir näçe wagt bolup, gaýtadan ýene Krasnowaça gelip, ýene balnisa geldim, ýaramany. Ondan soň Owadandepä getirdiler. Owadandepe şu wagt täze wagt açylypdy. O wagt düzgün togam ýokdy, suwam kanalyň suwy. Owadandepe edip saklanyşda bir Hudaý saklasyn, adama düşündirer ýaly däl. Ýaman kän ýençýärdiler aňyrda. Amma onuň özi günde-günaşa bardy. Taňryň gününe berseň, käwagt günde-de gelýärdiler. Maskaly daýaw adamlar, diňe gözi görünýär. Ýüzüni keşbini-ä görkezene, hemmesem ysparsmen. Şundan gelýär, karmuşkany açýar, Puluňyz barmy? Bir 20 dollar, 50 dollar berseň-ä seň gapyňy daçanak. Diňe zat diýmeýär. Şu puluň bolmasa-da Gapyny açyp çykaryp hemmesini şunu urup urup ýenjip ýenjip iýip-içige deň alyp gitýärler şony. Sebäp näme? Bir, bir sebäp bir zatlar bolýandyr. Sebäp gerek däl. Bular hemmesini urýarlar. Sebäpsiz. Hmm. Amma onuň öz kanunlar şeýle, şu aňyrdan gelýär. Ýeke gapylar açdy, şu urup gitýär. 20 dollar, 50 dollar bahasy bar şonuň. Çok berseň hemmere işleri ýok. Bermeseň-de daşary çykyp ýençýär. O taýdaky owadan depedäki oturan adamlaň 20 dollar nirden almaly? Peredaça berilmeýän bolsa, ýa şo miliseler zatlar şeýdip şolaň üsti bilen alýarlar, nädýärler? Pul nähili gelýäni, sebäbi indi şo milise zatlar gelýär, şo meni gepleşýän zat etýän, öýüne ona hat ýazýarlar, mal ýaba. 100 dollar, 200, 500, näme geregiňi ýazýaň-da. Ýa. Ony alyp gelende 20 prosentini alýar şo. Aha. 100 dollar getirse 80 dollar sana getirip berýär. Hmm. Ona şu 80 dollaram sen şu az stolowoýdan gerek zadyňy alýan, stolowyň içine sapylýar. Ýa daşyndan sana iýipçi getirip berýär, şo bilýän kessesini. Dapustim çekilen kilo 5 manat bolsa 10 manat berýär. Hemme zat iki esse-de şu ýerde. Diňe puluň güýji bilen şoň içinde ýaşamaly-da sen. Puluň bolsa sen özüň diri alyp çykýaň, puluň bolmasa şoň içinde öläýmeli-de açdan. Hökmediň özi saňa hiç zat berenok. Ýogsa stroý hemme zat gelýär, stroýda özüni satyn alýar. Saňa bir pizek berenoklar, ýa bir ýag nahar berenoklar. Ertir bilen şu bugdaý saat 7-de, 7, 8-iň ýarynda Iki çyrpakdan bugdaý berýär. Bugdaýyň içinde ýag-da hiç zat ýok. Etden soganly, eger-eger dakan hiç zat şu bugdaý. Suwa gaýnadýar adam bu bugdaýy. Bugdaýy aňyrdan şu maşynly gelýär, görer şu penjireden bir maşyn gelip düşýär. Şo durşuna şu haltasy bilen ulakan kastrol bar, şony gaýnadyp bir diňe duz berýärler şoňa. Başga hiç zat ýok içinde. Gaýnat adam şony iki çyrpak berýärdi şu ýerde. Şo türmäň iýmiti şo. Türmäň iýmiti şony. Muny öýlän ýene şeýle obed, agşam ýene şeýle. Şu bir nahar ýyllap şu gaýtalanyp dur-da şu. Üýtgeşik nahary ýok şu. Diňe ýeke nahar. Ýöne stolowoýdan aljak bolsaň 5 kilolik indiýaň etem satylyp dur. Bir 5 kilo 50 manada berýärler. Ýöne tutsaga bermeli zat, ýöne berilmeýär seň naharyňa. Ýöne satylýar içinde. Piseň kilo on manat, kartuşkaň kilo iki manat, sogan iki manat, käşir iki manat, pagtaň ýagy bar, ol on manat. Hemmesi satylýar saňa. Onuň şu element ispraza diýip bana nahar bişirjek. O-da gadagan, onam pastoýlaň özleri getirip satýarlar on manatdan, 15 manatdan. Kasturulam şeýle getirip satýarlar, amorly gelip ertir alyp gidip, ýene şu milisäň özleri satdyrýarlar. Hemme zat gadagan da üçin. Içiniň ýaşaýşy gaty kyn. Ol ýapygam bolsa ol ýaňky ine men indi doganlama ne swidaniýa etdirýärler, ne peredaça berdirýärler da. Hat pat petegem aldyrma gaty kyn gorkýarlar, neme pulumy iberip bolanok, hiç zadam edip bolanok. Olar nädip ýaşamaly? Ýedinji blok diýip ýer bar, şo syýasata goşulanlar, indi şeý terrorist diýerler-de olar. Şolara bir peredaça geçenak şolar. Hiç hil pulam ýöränak. Hiç hil hatam gelip gidenak olar. Bular obşi ýapyk goýdy, ýedinji blok diýip. Iň berk saklanýan ýer, men özüm-de şo ýerde boldum-da, şo ýedinji blokda. Ha, geçenak o ýerde. Hemme zat ýapyk şo ýerde. Ýa milisiýalar şo ýere girende çykanda strok barlanýar-da şol. Şonuň üçin hiç haýsy hereket edip bilmeýär. Ýöne sekizinji blokda öýde puluň bolsa sen ýaşap bilýäň. Puluň hemme zat içinde. Aragam gerek bolsa bar, neşemi, näme gerek diýseň bar oň içinde. Gurban indiki nemede biz e, ýaňky owadan nepäň e, suratyny e, proýektini goýarsa orta. Onuň şu owadan nepäň türmesi barada biraz senden bilgi isleýäs. Ony bir ýerlerde bar indi şu wagt gürrüň bölüp neme durmaly. Ol bu Amon Hey bir atlary zatlar barmy bu Amonlaň? Amonun atlary bar. Içinde şoň indi öňçe Amonyň başlygy Myrat diýerdiler. Soňra Asoba başlyk bolup geçdi şol. Asoba bolanda näme bolýar? Asoba diýmek ikinji hodka adamy ar eşikli gezýän, ar eşikli. Aha. Asoba diýilýär. Ikinji hodka şu asoba saklanýar. Hmm. Bir jenaýaty iki gezek gaýtalasaň, Owadan Nepäň gapdalynda Asoba diýip bir türme bar. O da Owadan Nepede özi. O da Owadan Nepede. O da Owadan Nepede. Ha. O da şu ýerde. Hmm. Ikinji ikinji gezek bir jenaýaty gaýtalasaň, şu ýerde sen al eşik bilen saklaýarlar-da. Ha. Asoba diýilýär-de şoňa. O da Owadan Nepäň gapdalyna degip dur ha. Hmm. Onuň şol Myrat diýip, Myrat aga diýip Şu öwünçe şu AMON-yň başlygydy. Soňram ASOB-yň başlygy bolup şeýdä geçdi. Men baramda ASOB-a şonda şu bardy şol. Hä, bärik geldiňmi? Aý, häzir seň tozanyň kakar ogurlardy diýip şeýdip meni kän urdurdy. Sen aňyrda kime geldi? Sen diňe biz öldürmeli diýip. Ol maňa diýerdi, seni öldürmeli, öldürmeli diýip. Sen bu sen kesilme adam pahyr ölmeýär. Ondan soňra dine geçdi. Onda narkodeliň şeýdip başlyk orunbasary bolup geçdi. Men gaýdamda şu ýerde bardy. Näçe ýaşyndaky sen ýaşyndaky 55 töwerek bardy. Men ýaş berende deňräk. Şu Amoldan hem baranda bir indi uly başlygy. Onuň ýene bir kiçiräk başlygy bardy. Batyr diýip Garrygalaly ol. Gökleň özi. Be. Garrygala tarapdan. Jepbar diýip bardy. O ýöne ýaşlykdan, ýaşda oturýardy. Hmm. Kän Merdan diýip bardy, Mekan köpde bir adyny tutýar, şonda eşitýän ýöne familiýalaryny bilemiz zatda ýöne. Ha. Ýöne ýüzüni görkezene ol ýüzüni. Ýüz maskaly, diňe iki gözi görünýär. Al eşikli. Aňyrdan gelende de bir gorkunç da, eşikleri de bir iýmenç hudaýda. Hiç hili sebäp ýok. Olar şu aňyrdan gelýär, diňe şu urmak üçin gelýär. Ýok, türmede işleri ýok olaryň. Olaryň käri diňe urmak olaryň. Diňe urup ýençmek. Başga hiç hili käri ýok olaryň. Ondan şondan Hepdede bir sapar ýöne saýsy sebäpsiz gelip ýöne ýençip ýörür. Awa, diňe şu gelip ýençýär, onuň başga işi ýok. Başga komissiýa hem däl, zat däl. OMON diýmek aslynda diňe tussaglary ýençýän adam şu OMON diýilýär. Şu OMON şol diňe ýençmek üçin gelýär. Başga hiç hili işi ýok. Ne barlaga gelýär, ýene bir ne bir komissiýa olar. OMON diňe şu ýençýän adam da şol. Özem hemme türkmen oglanlar düşünişim. Türkmen oglan. Türkmen o, hemmesi türkmen o. Men bir klara bilen soň Asoba geçende gürrüňdeş bolamda, şony bir aramda sazladym da men onuň Eý bir o 50 dollar zat kömek etdi, şony beremdi. Men şony soradym da, näme üçin şeýle şeýle adamlara azar berýän zat diýende, ene ataň da ýokmy diýip soragan şony güldi de. Ene ata nirde bolsun diýdi. Bizi şeýle şeýle ýetimhanadan alyp gaýdan diýdi. Enem kim, dädem kim bilemok men. Detdomdan. Detdomdan ha. Ay şolar ýalak ýörite ýetişdirilýän bolmaly bulaň bir adam nemesi ýok. Deme biziň e, men sorýan demem sebäbi aýdyp bereýin nä deme e, Gurban saňa da düşünikli bor ýalak, o illeşlere de düşünikli bolar ýalak. Şu e, ýa Türkmenistanyň türme sistemi bir ýapyk neme de ne şu halkara guramalarynyň içine öwrenoklar da türmäň ýagdaýyny. O özem bu gorky mehanizmiň ýaňky iň uly sütüni özem üstem ýapyk. O şo taýdan şo taýda işleýän adamlaram ýaňky zasekreçenli diýilýär, ýaňky gizlin hiç kim tananok diýip arkaýyn. Onu bilýän adamam ýok. Ondan olaram ýa biz hemme zat edip bilýäs diýen neme neme edilýär-de. Bu bu ýörite edilýän neme? Munuň sebäbi ýa şu hemme jerini bile görüp bilmeseň şu zatlaryň önümini ýa-da näme üçin edilýänini düşünip bolunarok-da. Ine Türkmenistan ägirt uly baýlyga eýe bir döwlet. Ýer asty baýlygy. ýa Türkmenistany jennete öwürip bilýän neme-de. Ine, soňky 25-30 ýylda Türkmenistandan çykyp giden puluň mukdary 300 milliardyň üstünde. Onam ýöne subut edip bolýar-da, dokumentlerden görnüp durany. Görünmeýän hem kän. Özem diňe ullardan alynanda da, neft, gaz pudagyny alanda. Oň kiçi, ýaňky neme kala alynmaýan nemelerem bar-da. Olaram bir 3-4 milliard bardyr. O şondan türkmene ýaňky şu sizi ýenjip ýörenlere, urup ýörenlere şoň bir 2 prosenti, 1 prosenti düşýär. Şony etdirip ýörenlere bar. Näme, ýokarda oturan bardyr, ýa prezident diýip oturan bardyr, nemeler bardyr. Şolaryň hemmejesiniň şo 300 milliarddan alyp bilýäni bir 15-20 prosentden galany gelmişe galýar. O gelmişegiň kimdigini hem bilinenok. Ýöne olar sistemany oturdyp durlar. Ine ideologiýa şunalak bolmaly, bilim kesmeli, bilim bolmaly däl. Adamlaryň düşünjesi ösmeli däl. O daşy ýapyk bolmaly, informasiýa girmeli däl. Ideologiýaňa bu mekdebiň hem çüýredilen ýokary okuw jaýlaryndan hem tentek bolup çykaýmasa adam çykanok-da. Dogry, dogry. Hawa, ony ýörite edýärler. Soň ine gorky mehanizmi. Ine Türkmenistanda türkmeniň türmelerinden şu erkek göbekli türkmeniň 70-80 prosenti geçendir. Iň azyndan. Hawa, başda tirýek diýip basdylar, atdylar. Ona onam sen biraz azajyk bilýän bolmaly, gürrüň berersiň. O o taýda da döwýärler. Ýa AMON şo nemäni adamyň şahsyýetini ýok etmek üçin edilýär-de. Mertebesini depelemek üçin. Ýa bu sistema türkmen şo taýdan o mertebesi depelenen, döwülen adam bolup çykmaly-da. Indi erkek göbekliň 90 prosenti şeýdip çykýan bolsa, o milletden millet bolarmy? Ha. Ony ýa ine edilýän nemäň nemesi şol bir ynsanlyga garşy jenaýat diýilýär-de, bu umumy nemesi. Şoň üçin biz owadan nepäni bir simwol höküminde bir ýörite bir proses şol adamlaryň hemmejesini atma-at tapyp biz süýdi owadan nepäň içinde öz eden derileriniň içinde süýt etmek şulary. Hudaý bize nesip etse. Ne şu gürrüň şo zatlaň bir birinji ädimler-de başlangyjy. O sebäbi o taýdan çykanlar direm goýanoklar-da. Ine senem ine Eýran watandaşy bolmadyk bolsaň, senem diri çykyp bilmeýärdiň o taýdan. O şonam yani gürrüň berine çykan soňam seni nähili gorkuzanlaryny gürleseň, beýan etseň, o sen nirde bolsa taparys diýip gorkuzylar diýip telefonda şeýle ýaly gürrüň etdiň-de. Şol zatlar maňa bir gürrüň berseň, halka gürrüň berseň. Bu bir diri şaýadyň nemesi üýtgeşik bolýandyr. 17 ýylyň içinde 6 gezek günä geçişlik boldy. 6 gezek. Prezident de haýyş edip aldy, ýa pasol haýyş edip aldy, ýa daşary iş ministrlik haýyş edip aldy. Hemmesini men saýlap alyp galýardym. Ony men özüm hem düşünýän, özleri hem bilýär. Sebäbi şunuň içinde ýatan diňe men, boşap gaýdan hem men. Sebäbi men boşap gaýtsam, köp informasiýalary men ile berer, gadyp her gezek meni saýlap alyp galýardy. Garaz, her gezek bir bahana tapýardylar. Bir gezek-de şu günä geçişik boldy. Men Krasnowodskdym. Adyma ýazdylar şundan. Maşyny ýüklejek bolup dükana. Men kisäme 110 dollar pul berem derman oklaýarlar bular. Indi boşap barýas şeýdip indi maşyny ýükläp poýda men Irana gaýtmaly. Şonda barlan bolýar indi habar men boşap bir 100 ýyla da ýagyny etjekdi. Diýseň ýandan diýip pul beren diýip 10 gram diýip tirek çykdy diýip şeýdip men saýlap alyp düşürip alyp galýar şu maşyndan. Hmm. 6 gezek günä geçdi hemmesini men alyp galdy. Ýöne şu gezek Türkmenistan 4 tane raýaty bardy, 3 sany erkek, 1 sany aýal. Şolar bilen çalyş boldy. Çalyş bolansoň meni bärik berdiler. Ýogsa bir, bir gezegem men gaýdy bilmeýärdim. Sebäbi hep hemme zady bilýän içinde mendim-de bilen. Onuň şondan şu bizim prezidentimiz geldi, günä geçdi zatda, onam ýemedende adymyzy ýazdylar. Şuny komitet kenbäň işgär prokuratura günde gelýärler meň ýanyma. Eý Iran sen boşap barýaň, aňryp baraňda akylly gez. Telewizor zada çykyp ýa radioýa çykyp ýa çykyş edip zat diýmez ama aňyrda biz adamyz köpdür seni ýok ederis, ýitireris diýip çaga gorkuzan ýaly meni gorkuzardy. Men ýa bizar şu taýdan sag-aman gitsem bolýar, ojama gowşsam bolýar, gürrüňden bizar. Ertir ýene gelýär daňda. Düýn gelip düşünýäň dämi sen? Aňyrda baryp hiç hili maglumat bermersiň sen. Maglumat berseň zady aňyr seni ýitirer. Ýene pasoryň üsti beren, daşaýyş üsti beren haýyş edip seni alyp bärde ýene seni saklar. Hiç hili gürrüň bermegin men. Bolýa diýen meniň. Hä, eşekiň köpürden geçýänçä doňuzy daýy çyksam bolýa diýip otyryn men. Hmm. Günde gelip şeýdip meni gawuryp beren zat. Şeýdip gawy gepleşýärdi, indi men boşap barýanymy bilýärdi, indi sögme ýençme ýok, maňa ýalbarýardylar. Garaňda çykyş edama zady dämi gürrüň berme, özüň bir türkmen. Bäriň diýýär, türme ýagdaýyny aňryk baryp ýamanlap berme. Ýok, mende hiç zat işim ýok. Şuna saman gitsem bolýar. Äý, men 17 ýyllap oturdym, ýadadym uje. Saman ojama ursam bolýar, şeýdip boşap gaýtdym men. Öten ýylam Oraz aýyň ortaragynda-da şu meň nomerim nirden alan bilemok, şu Kermeň adamlar maňa jaň etdi. Bir mody akylly gezgin diýip, bir mody hereket eden ýagdaýyňda diýe saňa diýe aňyrda diýe seni heläk ederis diýe. Bir mody çykyş pykyş edame diýe. Bilýärdi men hemme zat bilýänim bilýärler-de. Indi men bärik geçdim arkaýyn gürleşýän olar bilen. Aý aladaň birem bolsana diýen. Men ýol tapsam hemme zadam etjek size diýdim. Hmm. Aňyrda näme men urup zady bir inwalid etdiler. Maýyp gelen bäri 6-7 6-7 gezek operasiýa boldum men. Gapyrgalaryň hemmesi urup döwdüler diňe 3-4 sany içinde. Her gezek arkamy şu dubinka bilen urup-urup döwüp, öz öz bit ýerinden tutlara alyp giden akdy. Öz döwülip, öz bitip, öz döwülip. Bir dem gysma diýseň bende bar. Şol oglanlaryň hemmesi bilýändi men aňyrda türmede oturan görendim. Ýüzümde şuny ýaly sallanyp bir et bardy. Urup etdiler şol dubinka bilen. Ýeňsämde bardy şu bakal ýaly. Operasiýa aýyrtdym. Gapyralamy bejertdim men. Dem gysma zatlar döwüp boluşlar. Hemmesi 7 gezek 6 gezek operasiýa boldum. Indi ýene üç-dört adam ýene bolmaly. Hemme şunuň eden jenaýatlary-da. Aňyrda şu meni ýaman kän heläk etdiler bular. Bular näme etseň daha gara şu ýerde hukuk kanun-a ýok şu ýerde. Bir gezek-de ýaraman daň daňdara janym çykyp barýar. Gapyny kak men sançada äkidiň ýaramak diýip gawularla-da gapyny kakýar. Aý bardym şundan sançada näme bolýar? Eý men ýüregim agyrýar sanjyp. Birde böwregim agryýar, peşewim gelenok. Birde şeýle şeý en bil agrym bar, bir dikelip bilemok. Hemme şu urgudan-da. Onuň bir tabletkany üçe bölýär-de. Bula ýürek agyryňky, bir de böwür agyryňky, bir de endam agyryňky diýýär. Şeýdip seni masgaralaýarlar-da. Bir tabletkany üçe bölüşler, her aý bir derdiňki diýip. Sende hiç zada diýibileňok, ýene näme sen başyňa şalap gaýtýaň-da sen. Şuny ýaly adamlara azar berip seni kemsitýärler zaten. Hudaý saklasyn. Ondan sonra men Abdy Şükür uğratdylar. Abdy Şükür de öňki diýişim ýaly bir dik türme türme diýip bir türmesi bar bilen. Erti gije 11-e deň dik durup geçmeli. Oturmak gadagan şeý. Res Türkmenistan bilýär şony. Şo jaýynyň şo demesiniň gurluşyny gürrüň bersene, nähili hüjreleri bar ol? Eme e, şu üç etaž şol. Pagta zawod bar çäjiň içinde. Şu aknoýna şu görünýär şol. Üç etaž. Bizi şu üçünji etažynda saklanýardy. Özi şu ullugy kiçi kameralary 2 metr beýle, 3,5 metr, 4 metr uzynlygy. Onuň şu çüňkünde tualet bardy. Tualet içinde. Onuň penjiresi bar 2 metr beýle, 2 metr beýle. Gyşyň güni gar ýagyp otyr, açyk durdy. Şuny ýapan atsa şony. Adam da jar ýaryp sowukda içiňden geçip barýar, janyňy alyp barýar. Adamda hem endamyna bir iýmit ýetmese, bir ýag nahar ýetmese, süýji glukoza ýetmese kyn da. Şol ýaly heläk etýärdiler. Diýme e, Gurban şu diýme ýalaňaç Eşigini çykardyp şeýdip urýarlar diýdiňde Amon öňki sapar. Amon şu aňyrda Awdan nepä gelende ýa Abdy Şüküre gelende gelýär gyş tomsy ýok tapawudy ýok. Gapyny açýar bigom diýýär ýortup çykýar hemmäni çykarýar. Çykar eşigini çykarýaň hemme eşigini türtüp aý haýwanly zady üçin türsüňden çykar. Bir masgaraçylyk-da bir utanç-da ady. Aýtmanda adam özi utanýar ýöne edilýän zat-da şu. Türsüňeden çykaryp şeýdip birki satlap seni ýenjip heläk etýärler. Urup urup zat edip. Egreşiň zady şu adam baky namaz okaýar zat etýär. Depeläp üstünde gezip ýa-da şu. Türsüň eden çykarýar-da şu. Bir-iki saatda şeýle ýenjip 200 gezekde oturyp turup ýer. Oturyp turup oturyp. Sende-de ýagdaý ýok, ysgyn ýok, bir aç, kamera sistema hor. Adam 10 gezek oturyp turup bolanok, ýöne indi mejbur gorkuşyňa sen hökman oturyp turmaly-da. Ur-ur sen çaşyrýarlar-da. Bu OMON hemme türmelerde şeýdip aýlanyp ýörmü ýa belli-belli türmelerde neme edilýärmi? Köp barýan ýer şu ýapyk sistema kän barýar. Krite kän barýar, şu Owadandepe. Abdyşüküre köp barýardy. Ýedinji blok şu bular saklaýan ýer, tim bolýa köp barylýan ýer. Ýöne hepdede şu bir gezek hökmän barýarlar şeýle. Baryp baryp ýenjip gaýtýar. Başga hiç etýän işi ýok. Diňe ýençmek üçin barýarlar. Özi uranda şu öldüreýin diýip urýardy. Entek-mentegem däldi bir kez. Ýadan agam hemmesi sag, ýaş oglanly, sportsmen, daýaw oglanly. Her kamerany açanda şu bir ýarym saada ýençýärler seni. Özem belli-belli kameralar açýar, biz ýaly taçkowny adamlary ýençýärler. Ýöne puluň bolsa şu 20 dollar, 50 dollar berseň gapyňam açmaýar. Gitýärler şunda. Puluň güýji bilen sen janyňy alyp çykmaz. Kän heläk etýärler Hudaý Bu ýa döwlet tarapyndan bir barlag ýa-da bir ýa nemäň türmäň bir eýesi bolmaly, bir ýolbaşçysy ýa demesi. Olar bir göz gözegçilik zat edenokmy? Owadan nepäň başlygy kim? Şu Owadan nepäň başlygy men täze baramda Gadaý diýýär kakadan ýemeden. Muhammet diýip, Muhammet Gaýa diýerdiler ony. Başlyk şody. Ondan soňram Ata Salyh diýip boldy biri. Şu türmäň başlygy şo idi. Owadan nepäň? Owadan nepäň başlygy. Aňyrda bir zalym. Ata Salyh. Nir, nireli ol Ata Salyh diýen? Gaýa şu Baýramalyň başlygy boldy. Şu adam oturan bolmagy mümkin bilemok. Baýramala başlyk bolup geçdi. Şularyň içinde iň zalymy men şol ýaly zalym göremok-da. Kömekow Sar diýip, Şarlok şu aslyýeti, ýomut özi, taýfadam daz şol. Dämini dost diýende obadaş beri men bile oturdym-da men şol. Hmm. O bir ýaşuly. Şu diýip biz obadan şu diýip. Şarlok diýip oba. Şarlok diýeniň gazan eme Gyzylarbatdan Garrygala arşyn gideňde, Garrygalany geçeňde şeýle bir oba Şarlok diýip, ýomut oba. Aha. Şol asly. Kömekow Sary. Kömekow, Kömekow Sary. Hawa. Maýor zwanesi bar. Hmm. Öňçe Kenmede de işläpdir ol. Iş dogany, kakasy hemmesi gaty bir zalym obada bir halanmaýan adam agent bolup işlän diýipdir. Obada-da ot ýakdyrmaýar şu adamlar diýipdir. Indi bärik bolup başlyk bolup gelişdi. Aý şuny ýaly zalym ýok. Meň-de yzymdan her bäş-alty aýdan bir peredaçka gelýänem bir 20 kilo oglanlar bilen bir üýşüp ýajak bolýar. E, Burundan Şysyňdandan gelýän indi iki paket 20 kilo. Aý pissaçka bir delräk zat bar. Swidandan gelýäň ha, eliňde näme bar? Aý, pissaçka bir maňyzsaňyz bar. Sen alanyň berem näme derdiňe degýär? Ber diýe, muny diýe maňa ber diýe, men diýe muny edaky gije bir kütçülik etsem maňa gowy bolar. Eşigime deň alyp galdy, hiç zadam bermedi. Diňe bir iki sany türkmen çörek berip goýberdi. Öz yzyňda hojalygyň getiren iýmitiň özüňe berene. Şuny ýaly aç da bular. Onda çykyp barýarkaň-da dur bir tozanyň kakaýyn diýip ýarym sagat seni ýençýär. Zadyň bir alýar, egin-eşiňi alýar. Ondan soň bir tozanyň kakyp bereýin diýip ýarym sagat şu ýenjip-ýenjip bir hapa sögüşleri aýtman tutunýar. Hemme zadyňa-da degýär şu. Namysyňa-da sögüp dur bir. Utanç haýa ýok, Hudaý saklasyn. Agyzlaram terbiýe ýok adamda-da agyzlaram hew bir hapa bular. Diýme Gurban, ine senem namazly nemeli adam ýa türme adamyny terbiýelemek üçin salynýar-da. Indi türmäň içindäki oturanlar bilen sizi goraýanlar, ýa ýa amonlar, zatlar bilen deňiş deňeşdireňde o şu türkmen jemgyýeti üçin ýa-da dünýä jemgyýeti üçin o haýsy howply içindäki oturan jenaýatçylarmy, jenaýat diýilýänlermi ýa-da şony goraýan adamlar, ine mesele şu taýdan. Iň horlaýan howply zat bar, şu OMON-da şu. Hepdede şu bir gezek gelýär-de şunda. Käwagt, ýani çynymy aýtýan. Gije daň atyp gelýär, şu namaz okaýan hawa açyk açylyp gelýäne gynanardym men. Ýa ýene hawa açylyp gelýär, häzir jellatlar ýene gelip ýenjer diýip, hawa açylyp gelýäne gynanýar. Gorkunç-da. Şu eşikleri bolup gelşi bar bir hoply-da. Şu eleýaň sandyrapdy-da şu girene. Senem näme özüň bir aç garnyň, hiç iýmit ýok. Ýene gelip seniň üstüne zor ýaz ýok ýerde seni ýenjip gitýär. Içinde bir betçilik etseň, ýa bir narşeýni etseň ýençse, aý menä narşeýni edip ýençýär diýseň, oň işi ýagşy-da. Ýok ýerden gelip ýençýär. Hiç bir keýpine ýençip gitýär. Bu bir bir gezek gepsiz gürrüň gelýär bular. Bu sistema bir bir tüýdlük e, sistema öwrülen zat da bu, bu yani planly programmaly bolmaly da. Ýöne bir keýpine beýdip ýörmek bolmaz da. Özüm saýlap edilýän bolsa, o biri bunu ýaňky e, dirižory bardyr bu. Taýak neme diýen. Hemmesiniň eline şu ýemeli, şu dubinka zat da hemmesinde. Özüm näme şu. Ala eşigi bar, bu gorkunç eşigi. Şunuň eşigini nada göreňde özüň gorkýaň da. Ýüregiňde, ýüregiň gopda janyň çykyp barýar şolary göreňde. Göreňde bir basylýan duhdan çykyp, duhdan düşýäň da şolar. Asy zat. O adamy döwmek üçin edýärler. Ha. E, urup maýy men näme özüm bir maýyň bir aýtdy, şu 6-7 gezek operasiýa boldum şonuň eden işi üçin. Ne deme Gurban ne biziň ne türkmen döwleti diýse, bu döwletligine, e, hökümetligine e, gaty uly adamlaryň şübheleri bar, o da dogry, sebäbi ola türmäň içi. Ýöne türmäň daşam edil e, şunalak nemesi bar da, ne milisiýa diýilýän adamlar şu ýani türmedäki OMON-yň funksiýasyny ýerine ýetirýärler de. Dogry. Halky gorkuzmak nemesinde, soýmak. Dogry. O işleýäniň işine üstüne çökýärler. Ondan baran gapyňdan para, o peşgeş bermeli. Hiç nemesiz, ýaňky dermany bir tabletkany üçe bölýän doktor, ýaňky daşyndakylar hem şoňa meňzeş doktorlar da. Dogry. Halky soýmak. 97-nji ýyl men daşynda gezip ýan çagalarym bilen gezeji maşynym bilen gitdim bir ýere. Indi ýaňy şu gep gepi getirýärdi. Aha. Barýardym şaýoldan, öňümde iki maşyn, meni üçünji maşyn bolup bunda. Gyzylyşyk ýanyp durdy. Ýaşyl ýandy hereket etdik şundan. Men yzyndan 20 maşynda geçendim. Gördü men maşynym nomeri sary firmanyň. Mhm. Daş gaýy sakly. Gaýy sakly prawaň berdi, berdim, dökmeniň berdim. Sen niýe gyzylyşykdan geçdiň? Aý, men ýaşuly diýdim. Men üçünji maşyn bolup durun. Menden soňra 20 maşyn geçdi. Men ýaşlydan geçdim. Sud et diýýär. Aý, men nähili sud etmeli ýanyp duran, ýanyp sönüp duran zat. Bir gezek ýaşyl ýanýar, bir gezek gyzyl ýanýar. Nähili sud etmeli? Kelläme artma diýýär. 50 dollar berseň ýogsa maşyny gelip ýatyrýaň. Hä, ýok ýerden-de gürrüň tapýar. Bizim çaga diýýär, bir zat bermeli, sen inestran. Bermeseň-de sen näme kel ýok yzyna düşüp bermeli-de maşynyň alýa ýatyrýa öýde barsaň ondan-da çykdajy köp bolýa başlyklary bar zady bar. Daşam şon ýaly. Men daşdan gören bir zatlar. Gurban aga indi dolanyp geleli şu 25-nji noýabrçylara, sanjarçylara. O 25-ine bolan bolsa 26-syna eýýäm ine meň maşgalamdan 25-ine 25-ine 100 adam da ýygnalan da. 100 adam. Indi 100 e, adam bolanda bir 15, 20, 30 maşgala bolýar da. Olaň öýlerini ine men özüm şolaň garyndaşy bolup ýa-da men doganlarym, jigilem garyndaş bolup ine toý ýas bolanda gidip aýdyň diýseler hemmejesiniň öýüni bir günde, iki günde tapylanok onda. Dogrudyr. Hawa, bular nädip 26-syna, 25-ine bulaň hemmejesini tutup bilýärler. Öň taýyn bolup oturan adamlar bolmaly. Ha. Hawa, onu öň barlap, kim nirde otyr, şolaryny çenli bilmeli. Hawa. Ne bu ýaňky gurnamadygyny, ýasamadygyny şol zatlaryň özi subut edýär-de. Dogry. Bir günde getirmedi, aý bu dört-bäş bir hepde çekdi bular ýygnaýança. Ýöne şol 26-syna, 27-sine şu adamlaryň 20-30 sany geldi-de. Bir günüň içinde taýyn bolmaly-da, gurnagly. Hawa, ýok, men indi beýlekilerini bilemok, ol meň öz maşgalamdan olaň hemmejesini KGB-nyň nemesine salan däldirler elbetde. Başga ýerde sakladylar, öýde ýer bolmady. Hawa. Žitnikowda-da sakladylar bular. Ýa. Deme Hallyýew agzadyň. Tagandurdy Hallyýewi. Şo barada biraz gürrüň berseň. Han Hallyýewi iş äbet töwerek getirdiler. Men şonda Kabulow Akmyrat bilen otyrdym men. Mhm. Akmyrat bilen otyrdyk. Iş gümmür ýamyrt, o da çilimem köp çekýärdi taýy. Akmyrat. Şonda zordan geldi şu kamera. Isleýene ýapgy zordan geldi. Aý ýörüş pahyr şeýle bolup urupdyrlar-da. Aý gafdan giren nebsim agyrdy. Ondan şundan aýagyny çermedi, dyzyndan aşak, dyzyň aşak şu armatören urup urup bar ýeri kül edipdirler-de. Ýörüp aýagyna dur bilen. Armatören yzy bar. Ýöne iriň bilen gan şodur. Ýaşly haçan boldy, näme boldy? Aý şo üç gün diýdi. Ýörüp aýagyna dur bilen. Heý diýýär, onam düşüne agyrady pahyr, çüňkde oturyp elini ýüzüne tutup. Heý, adamda şuny ýaly hardarlamy diýip, indi eden işimem ýok, zadymam ýok diýip. Men bir olakan adam, ýok ýerde maňa bir gep tapyldy diýip. Dyzyndan aşak şu urup bar, şu armaturlaryň yzy häzir gözegimden giden aç, ganyň özi sarkyp dur-da, şu gözi ýaş bolup. Şol durşuna gyp-gyzyl-da. Şu dört-bäş ýerinden döwülipdir şonda. Ýaman erbet urupdyrlar. Öz ýürek agyram bardy, dem gysmasam bardy. Eý, çüňke gidip şu elini ýuwup aglady. Aý, biziň diýip eden etmişimiz bolmaly-da diýdi. Men diýen myn ýaly diýen bilen zalymdygyny bilmeýärdim diýdi. Myn ýaly bilen diýip etýän jenaýaty bilýän bolsam, myn ýaly bilen zalymlygyny bilýän bolsam, ir daşary ýurda çykyp giderdim diýdi. Men diýen ulakan adam näçe ýyl işläp berdim, şulara hyzmat etdim, zat etdim diýdi. Şuny ýaly meni horladylar diýdi. Haýyr, habarym ýok bolmaly. Elini ýüzüne tutup şu aglar şu. Eý bizem göwünlik bererdik adam bir-biriniň oturanda gara duz çörek iýende. Eliňden gelýän zat ýok, diňe göwün, aý Hudaý bardyr diýip bolsa gowy bolar. Bir beladan alyp galar zat ýok, gara adam göwünlik berýär. Aý gowy bolar inşallah gül ýaly bolar diýip. Günde aglar şu. Oraz pahyram kän aglar. Oraz? Ha, Oraz Yklymowda. Ha. Pahyr kän aglar. Dört, dört aýa golaý daşy duz çörek iýdi. Kän çörek iýdi pahyr. Gawy adamdy. Giň adam, köp gören adam. O çagalaryny gaýgy ederdi. Hemme zatdan geçdim, şu çagalama azar bermesin diýip, o çagalaryny alada ederdi. Şo adyny häzir-de şoň at tutýan atlary diýmän Tawusjan-da näzirek at. Hawa, haýyrly görgüli. Allah rahmet imanly bolsun. Zol çagalaryny nemerdi. Sen bardy gürrüň et. Aý Saparjan şu zatlary eşde zat etdi, öz alyp çykmazmyka zat. Sen daşary ýurda gideniňi aýt diýip gürrüň berýärdi paýy. Onuň sen galla ministri zatda işlän diýipdir şol. Kellämde häzirem bar şo beren gürrüňi. Ha, oba hojalyk ministri, galla ministrligi däl, ýani oba hojalyk ministrlik. Ha, şony ýa garaş işletdi diýmekde soňam eje gitdi. Gürrüň berýärdi paýy. Onuň öýüniň adresini berendi men soňra ýadyma. Men özüm Baradeskada ýaşan da. Hawa. Şeýle Baradeskada şeýle ir bir jaý alypdym 97-nji ýylda. Onuň şu emäň öýüniň ýanyndan geçerdim, Oraz diýmek öýüniň ýanyndan. Şony görýär, o jaý diýip. Şony arenda arendine berdim diýipdi şonda. Hawa, bir ýarysy IMF-iň demesiniň e, wekiliniň e, demesi, şonda kireýine oturýardylar. IMF e, Robert diýerdiler. Ýa Richard diýendim. Ady bar. Oraz aga ne? Oraz aga şu ne tanadym. Şibi. Ha. Bu aman ne bunu tanansyň. Hawa hawa. Ýeme Oraz aga ýöne meň ýanyma gelende mundan kän semizdi bi. Hawa Oraz semizdi o döwürde. Oraz ony O ýaranokdy bu. Ine bu iň gyraky Yklym Yklymow sen buň bilen bile oturan dälsiň, ýöne daşyndan eşdensiň. Hawa. Men onda-da bir şemesini gördüm men sypatyny. Bir iki gezek gabat geldim da men. Ýöne Oraz bilen kän oturdym men. Aman bilen oturdym. Ýöne Yklym ýemäni Yklym Yklymow bir iki gezek de garşy geldim men. Sorag alyp barýarkäler. Bir gezek Banyýa barýarkäk iki gezek gabat geldim şonda. Onda-da Oraz aga aýtdy, şeýle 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 Yklym Yklymow şu diýdi. Doganym diýip bar. Hmm. Şeýle. Geçdi bolsun. Sarjaýew nemeden öň Sarjaýew bulardan öňçä otyrdy. Hawa. Batyr Sarjaýew, onuň e, Seýitbaý Gandinow, Hummadow Çary bula üstüje öňçä otyrdy bile men baramda. Annadur Pajaýew bula ozaldan otyrdy. Hmm. Hawa şu neme e, bulaň bir e, plany bolmaly. E, şu türkmeniň intellektual, ýagny aýdyň gatlagyny ýok etmekde. Aýdyň gatlagyny ýok etmeseň, aşaky gelýän gatlagy sowatsyz edip bolanokda. O aýdyň gatlagyny ýok etseň, onuň galany sowatsyz öz-özünden hem bolýar-da. Ýaňky Tagan Halyf doktor nauk. Ýaňky ýuridiki ylymlarynyň doktory, uniwersitetiň rektory bolan. O ýokary sowetiň, ýaňky mejlisiň başlygy. Ol el degirmeli adam däl-de. Barmak batyrmaly adam däl. Kanun boýunça. O ýöne ýaňky urup ýenjip ýörenleň nemesiniň hem bir gapdaly hemmejesiniňki ýuridik ylym bolmaly, bilimi. Ýa KGB-de işleýänleň hem köpüsiniňki bir 60-70 prosent, 80 prosentiniňki ýuridik şo ýurfaky ýuridiski fakulteti gutaran adamlar bolmaly. Şolaň 90 prosentiniň hojasy, mollymy Ýaşulusy, hawa. Indi şu zatlary da göz öňüne getireňde, bu bu zatlar näme üçin edilýär diýip bir sorag orta çykýar-da. Aklyňa sygdyryp bolanok-da. Akyla indi sygdyrýas. Şu şu wagt sygdyryp bolýan däldir. Sebäbi bilip bolanok-da. Indi şu hemme aýaklaryny şeýle goýýan welin, Ýaňky döwletiň ähli baýlygyny birleri ellerine geçirmeliler. O halkam hiç wagt sesini çykarmalylar. Şony nädip edip bolýar? Ine şeýdip edip bolýar, başgaça edip bolanok. Eý bular o şu ara adamyň gözüniň oduny alypdyr. Şi geplemez ýaly etdirler. Hawa, şo metod şol. Zulum bolsa adam indi näme? Zulum güýçli bolsa adam gorkýar. Muny etjegini etýär. Bizi Ýylda bir gezek fasol ekýärdiler ora ýeme zat. Ilçihana. Ilçihana. Eýranyň ilçihanasyna. Ha, ýylda bir gezek. Tom tom kaýynda. Mhm. Et ysty wagtda Žitnikow alyp gidýärdiler şo ýerde. Hemme eýranlary äkidip Žitnikowda şu ilçihana duşurýardylar. Enim näme haýyşyň bar? Hiç gepläp bolanok. Munam Ertir gitmeli bolsa birinji meni çagyr. Başga adam bilen işleri ýok. Munuň diňe güýji maňa ýetýär. Ertir ilçihana pasola barýaňyz. Baraňda žalba edäýseň, gapdalynda durandyr hemmämiz diňläp. Arz edeseň, ýa bir habar infermasiýa berseň, geleňde seň saglygyňy alarys. Özüň bilýäň bize nädiýençi. Aý menem bolýa diýen. Onuň äkidenini bizi Waronok bilen äkitýär. Waronoga bilýäň. Ýowa, Waronok, demir maşyn. List bilen ýazylandyr. Bir de günüň aşagynda dursa özüň göz meň diýýänim hiç göz öňüne getirip bolmaýar bu zat. Düşündiribem bolana. Günüň aşagynda dursa 30 adam da içine minse hiç hili hawam ýetenokdy. Adamyň endamyndan çykýan der şu waronoň içine 4-5 bedre suw guýlan ýalykda. Ynanma şu 5 sant ýalykda men ýalan bolsa 5 sant ýa der ýatyr aşakda. Bir saatlap mindirah goýup günüň aşagyna ugranak şo wagt spsan edilýär şu saatda. Bir saatlap saklaýar şuny. Adamdan bir der dökülýär bir hudaý saklasyn. Dile getirip düşündirer ýaly. Adamdan 70 prosent diýsem ýalan däl. Çaşýarlar şoň içinde. Yssyň derdinden ýaňa. Indi ertir 7-den 8-e ugraýar 8-de. Indi ertir näme-de bolsa hawa salkyn bolýar. Hemme äbetde ikide yzyňa gaýtjak bolsaň dat günüňe ýalňyş gün on esse özüni göz öňüne getirde. Indi äbet bolsa saat 12 bir 2 bolsa ysy güýçlenýär-de. Ýamaşgany bildirip waranoň içinde 2 saat saklaýar seni. Ýaň der dökülýän derlerden 4-5 esse artykmaç der dökülýär-de. Ýöne tolkun ýaly aýaň aşagynda topuňa gelýär deri. Ynanmara. Şu adamyň deri topuňa gelýär. Adamlar öň 70 90 prezent çaş. Men özüm her bir çaşýarlar bir ýaşym uly beýlekilerden köp kynçylyk çeken adam dem alyp bilenokdy şoň içinde. Ondan çaşyp sen bileňok, ony geleňde sen düşürenden bileňok, zadam bileňok. Näçe sany adam da şeýdip öldi. Bedir ölüp üstüňe suw guýup, şlaň göze suw guýup, zordan özüňe gelýär. Maslyň bar ýeri. Şu zatlar ispisana edilýär. Bilgişir edilýär şu zatlar. Gyşyň güni äkidende bolmaýar. Men bir gezek şu öldürse-de aýtjak diýdim men oglara. Aý maňa diýdi, aýtma sen, al seni öldürerler. Bilen bahanaň diýdi. Men onda pasolyň ýanyna baryp aýtdym men. Men diýdim birinji siziň geleniňiz gerekdi. Geleniň beri iş turup bilmeýär diýdim. Biz diýdim tomsuň güni alyp gitme, gyşyň güni alyp gidiň diýdim. Biz şuny ýaly şuny ýaly düşündirýärler. Janyňy alyp barýar, 30 adam ýükleýärler waranoga. Topuň egilýär adamyň deri, hemmäni çaşýar, gyn bolýar. Pasol şonda näçe gezek ha ýok biz diňe tomus äkidýär. Buna hemme kynçylyklar özi sazlanan şoňa, adama ezýet bermek üçin. Ynanma şu topuňa geler şu adamyň deri. Sen göz öňüne getir, bir waranyň içine 30 adam tykdala, adam derem akdy-da. Bunun der daşyny tolkun urýardy içinde. Hemme çaşýardy barýança. Şonda men jaryp edemde getemde meni 17 gün adinoşka saklap urup saklady. Ýöküje. Göni alyp gitdiler şeýle kamera salman. Sen adam boljak däl. Sen düzelmeýäň. Ona şonda sag kömek sar diýdi maňa. Eger aga hiç zat düzelen ýeri ýok. Sen düzelmeýäň. Seni diňe öldürmeli diýdi maňa. Men hiç zat aýdyp bilmezdim. Geplemezdim ýöne urardy, goýardy, urardy. Her gezek uranda bir ýere maýyp ederdi. Ben 17 günden soňra ýamaşga 20 oglandan geldim. Bardym. Diýeme, aýdyber, aýdyber, men bölmäýin seni. Onuň şu tomusyň gününe bar, şu kamera sistemede adam maýkasy bolýar-da, ýa futbol geýip oturýar. Hmm. Iki saatda şu tomusyň üçin derin gysýar, bir bakal oý suw dökülýär adam diýip. Hiç hawa ýetenak adam. Ýapyk kamera da hiç karmuşkaň ýapyk, gapyň ýapyk, hawa çalşar ýaly ýer, 10-15 adam bir kamerada. Doş maýkany çykarýaň şo sykýaň suw dökülýär. Ýeri şony penjiräň ýanyna gurdup ýa başga adam geýip gaty ýaşaýyş kyn, gaty kyn şoň içinde. Tomusyň güni şeýdip geçýär. Gyşyň güni ondan beter. Ýene tomusdan gyş gowy. Gyş näme-de bolsa adam galyňrak eşik geýýär, bir ýorgan zat geýmek. Tomusyň güni jydar ýalyk. Elmydam adam boýny tenäp zady ýara bolar. Hemmämiziň, diňe meňki diýibiljek däl. Yssyň derdinden ýaňa. Gaty yssy bolýar. Özem çägeli gum owadan depäň içi. Hawa-da ýetenak. Gaty heläk bolardyk soň-soň. Bir bokal suw içeňde iki bokal endamyna der çykardy. Şuň ýaly yssy. Suwy nädip içýärdiňiz şol suwuny bir agyz suwy? Şu suw kran rejim gelýär. Ertirem bir açýarlar, agşam bir açýarlar. Onuň bir on-on bäş sany bandy ýaly bäş litrlik. O-da laý suwy-da, kanalyň suwy. Bandyýaklary alyp dolduryp dolduryp goýardyk. Iki günläp, üç günläp şony ýatyrardyk. Muny aşagyna şu palçykda çöker, şony süzüp alýardyk. Şony. Ýogsa özüne içip bilenok. Içinde samanmy, möjekmi, e, ýok zat ýok şoň. Hemme zat çykýar şoň içinde. Kanalyň suwy-da özüň göz öňüne getirýär-de. Arassa suwaňy berenok-da. Öz içer ýaly. Özüň şony içseň zat etseň, ine, içiň geçirip ýene keser. Onuň ogrynça gaýnadyp zat edip, sowudyp, şeýdip içýärdik. Gara janyň saklamaly-da sen her bir adam. Kyn mesele. Ýene Gurban bagyşla Otuzow barada gürrüň etdiň-de. Otuzow Begmyrat. Hawa, Begmyrat Otuzow ol 1919-njy ýylda aradan çykdy, öldi. Oň jesedini garyndaşlaryna beripdirler. Hawa. Men aýtýan, peredaçka diňe şoň geçýär, oňa beramaly aslynda. Hmm. Indi neme ne şu işleri ýaňky 25-nji noýabryň awtorlaryndan, režissýorlaryndan, ýa gurnaýjylaryndan biri Otuzowdyr, beýlekisi şoňa ýolbaşçylyk edýän Muhammet Nazarowdyr. Şu oýny gurnan nemäň içinde şolar bar. Şol ikisiniň nemesi, onnoňam ýaňky Atajanowa Gurban bibi. Gurban bibi. Ine şulaň eden zatlary, onnoň özleriniň hem indi Otuzowyň sen kameraň aşagynda kamerada ýaşat diýäňde. Şo barada biraz gürrüň berseň. Men. Abdyşükürden gelemde şu ýedinji bulag şolaň arasyna geçirdiler meni. Tomsuň günüdi. Onuň baramda bir kuläbä näme adam täze bir ýerik baraňda gara gorky ýemäňde bar-da. Gepläbeniňe adam bilen gepleşibeniňe dur-dur adam hemme zady boýun alýar. Ýuwaş-ýuwaş öwrenişýäň. Bir penjirä çykyp bir döwremde kim bar, gapdalymda kim bar, aşagymda kim bar diýip isteýnäni uramda, şonda men bilen şo salamlaşdy birinji gezek. Men kim sen, nireli bolýaň diýip soramda, men diýdi, Otuzow Begmyrat, aslym Çärjewli diýdi. Özüme Ýok, Daşoguzly bolmaly, Çärjewlä däl. Ha, Daşoguz diýdi. Özüm-de ýomut diýip salak ýerligim diýdi. Ha, şeýle. Ony Iranda-da salak zat barmy diýdim, bar diýdim. Onuň nirde işlediň diýemde, şonda Kenbede işledim şuny ýaly şuny ýaly. Menem şady ýatyn adinoşka ýöke özi otyr şol. Ony men şol soramda diýdim men şeýle maňa sen nireli men Iraly diýdim şuny ýaly şuny ýaly näçe wagt aý men öňden bäri ýatyn diýdim. Onuň bärde kim kim bar diýemde şonda birinji wekil aýtdy. Wekil tanaýaňmy men tanaýan diýdim. Maşatda diýdim Iran pasolynda işlän diýdim. Barmy diýdim. Ir diýdi. Ony men diýip şeýle gepleşip salam aýt diýdim. Bolýar diýdi. Başga kim bar diýemde Aman bar diýdi. Aman bolanda Aman Yklymow bolýan. Aman Yklymow hawa. Hmm. Ony men Amana da salam aýt, meni bile oturdym, men tanaýandyr diýdim şeýle şeýle. Kembede diýdim. Ony bolýar diýdi. Aý ony bir kişi günde gepleşýär, zat etýär. Onuň şeýle şeýle diýdi. Sen aman beren diýdi, wekil diýdi, senden diýdi, çilim soraýar. Aý men çilim-ä çekemä, o mahorka käwagt paýlaýardylar. Ýöne bulara paýlana. Bize öýde meze gara gelýär. Ona şunda bir ýerde mahorka geldi, şonuň gazetleri dörep, näçe sany çöp beren. Şony jurabym bardy, ýüň jurabym. Şony söküp zady ýüp bejerip, daşlaga edip, şu aňyrdasy ýokardan salladym men. Oturyp Begmyrada. Men şeýle şeýle sapar ýemek geçirip bersin diýdim. Aman wekile diýdim. Eý adam näme gaýgyly adam gara şu çilim çekdi, mahorka çekdi, ýüki ýeňlän ýaly bolýar-da adam. Onda şonda gowşupdyr bir soňra. Ma ertir soňam sag bolsun zat aýtdy şony. Onu şu ýene bir gün böyle bir az bir nabat bir zat bolsa men bilýän aňry ýagdaýy näme diýdim. Glukoza diýen zat saňa beren akdy, bermeseň bagryň da çykyp barýar. Öýde näme-de bolsa maňa öýde oglany ýetirýärdi. Gara men köreden oturansoň aňyrda men tussaglarda kän işleri bitirip bitiripdim men. Eden işiňi aýdyp durmaly däldi. Kän kömek etdim oglanlara. Garaz oglanlar-da maňa kömek etjek bolýardy. Elinden gelen etýärdiler özleri tussaglar. Aý şony elime bir dört-bäş bölek nabat çemedeni şony ýemedeni, aý şunuň eden alkyşyny şuny gözünden ýaş akdy men. Şu wagt diýdi, şu diýdi bir bölek nabady bize berip dünýe bilen çalşar ýaly däl diýdi. Göz öňüne getir, näçe bahasy bolmaz şonuň içinde. Ýogsa daşarda bahasy ýok bir döwüm nabadyň. Aşyk ýaly nabat. Men öz bu zatlary kän gördüm, Abdyşükürde-de gördüm, ha. Abdyşükürde-de 6-7 aý bolandyr, şu tüýjügini görmedim men. Bagrymda agymdan çykyp barýardy, ölüp barýan. Gafy şeýle kakýar, bir kuloşka beräý, ölüp barýan, janym çykyp. E biz seni öldürmäne geldik diýdi. Ertir öljek bolsaň şu gün öl, gaýtam seni masgaralaýarlar-da. Bular agzyndan dogry söz eşidip bolanok bular. Diňe ajy söz, bir gyşyk söz, gara seni kemisitjek, kiçeltjek, şony ýaly-da. Ýöne otuzyň özem boýun alýardy, men men diýe kän ýalňyşlyk etdim, kän halkyma zyýan ýetirdim, ä indi görüp otyryn diýip, namazy başlajak bolýan, namaz okaýan diýip. Aý men ýaşuly indi giç boldy saňa diýdim men. Öň şu zatlary dogrudanam bir ýaly gün görmerdim, gara degerdim-de menem. Menden soň ýogalam bolmaly tagy. Muhammet Nazarow bilen duşuşdyňmy türmelerde? Muhammet Nazarowy Krasnowatda dedi. Krasnowatda 17-nji kamerada bir oturdy, 21-nji kamerada bir oturdy, 13-nji kamerada bir oturdy. Şonda bir gezek biz Baneden gelýärkä şu Nazarowyň kamerasy diýip, e, gara Banýa gitýän, Prurka gidende şonda bilýäňmi haýsy kamerada kim oturanyny? Şonda gapyny kakyp durdy. Nazarow. Men aç, operler çarşyda gygyryşýardy. Maňa bir döwüm çörek ber. Onda şonda operyň başlyk kanun ýasan sen özüň, ýene sen bizden çörek soraýaň sen. Ozaldan çörek paýkaň köp ýazmaly oňa degýärdiler operly zatlar. Ozaldan niýe kanun şu zatlar diýmedi, köpegräk ýazan bolsa bizem köpegräk berer, bermerdiler çörek. Açdy aňyrdy. Ony men bir-iki ýyl soň onam şonda ýogaldy diýip eşitdim ony. Krestosda. Nazarow bar. Atajanowany Gurbanbibini men şol Abdyşükürden ýedinji bloka gelemde şonda Atajanowany ýaňy taýdan başga kamera äkitdi diýdiler şonda. Öňçe iki günläp hiç zat iýmepdir bi. Indi Otuzowyň gürrüň berşi. Başga Gurban diýip ýene bir şeýde ýemeden. Aşgabadyň gapdyny bilmeýinden. Şu metjitde ymam bolan üçin tutup getiripdirler şeýde. Onuň diýip Atajanowa diýip iki gün diýip damak iýmedi diýýärdi. Muny ýaly nahar iýip bolarmy zat edermi? Eý bize näçe ýyl bäri iýip ýesek gözüň akypdy ýer içdi diýip hemme adamyny sögüp gygyryp masgara alypdyr näçe gün bäri. Ondan soňam ony äkitdiler, nirä äkiden soň bilmedim. Janawany şu ýerde podwalda sakladyr, saklapdyr, men barmam öwýär näçe wagt. Atajanowam Nyýazow basanda men şony krasno bolsa radiodan diňledim men şony. Bir gezek sen käýedim, düzelmediň zat diýip Nyýazowyň kän gyssadym ony. Hmm. Munça bedre näme gerek boldy, öýüne da bedre da O o zatlar oýun, hem bejeti spektakl, ony ýa bular ilkülek etdirýärler elleri bilen. Soň şaýatlary ýok etmek üçin özleri şu sistemaň içinde özlerini ýok etdirýärler-de. Şol adamlar ýöne adamlaryň içine salanda özleri işini görýärler-de. Ha, ha. Gurban aga gaty gyzykly demeleri gürrüň berýäň. Sag bol. O bu diri galanyňa ben begenýäs bu gaty ýa dowzaham bular ýalak dämkän diýende. Ha, dogrudyr. Eý menden şu wagt meň agzymdan şu eşidip duran zadyň 10 peresendini eşidip durun sen. Ha entek kän gürleşer. Ýa Gurban aga şu wagt indi interneti zady o iki günläp zordan sazladyk. Indi buňa da öwrenişersiň. O buny biz entek soraglarymyz gaty kän bir gürrüň ederis. Ýöne ölýän adam gaty kän bolmaly, sebäbi jesetlerini berenoklar. Onam näme üçin berenoklar, o da neme? Bir sorag alamaty. Onu nirelerde jaýlaýarlar, bulam entäk bilinýän neme däl. Ýöne Berdimuhamedowam özi şu Owadan depede şu zatlary görmeli adam, töweregindäkilerem gezegi gelen gelýär şo taýyk. Şu zatlar ýa Owadan depäň awtory bardy. Bilmedim seň döwrüňde şo taýyk düşdüm, düşmedimi? Akmyrat Rejepow diýip. Ha. Hawa, Nyýazowyň ahranasynyň başlygy. Ha, adyny eşitdim. Owadan depä ertilip, Owadan depä barypdyrmy, barmandyrmy? Şondan diýdi men gabat gelip göremä oňa. Hmm, ýöne barypdyr diýip eşitýän. At, ýa barypdyr diýip gulagyma degdi, ýöne men gabat gelip göremä oňa. Hmm. O türmänem iň uly biznese öwrüpdirler-de. Uly e, biznes. Ha. Aýtdy, içinde şu pul berseň hemme zat bar. Aragam bar, neşesem bar, çilimem, näme gerek diýseň bar. Men şu bolniçkada da 2 ýyldan gowrak boldum da. Mhm. Mar gerekse Marda. Marda 12 bar bolniçkada. Ay içde bir jelephana diýýär da, toba Hudaý saklasyn. Sen 50 dollar berseň bar, ýene millisiniň özleri getirip berýär. Itiň bokunda käşoň içinde. Näçe ýaş gerek bolsa telefonlary elinde suratyny görüp etdi. Haýsy gerek? Bir 20 dollar, bir 50 dollar. Aýtýan diňe pul aňyr. Şony ýaly. Ne demek Gurban adamyň mertebesi diýilýär-de, mertebe. Mertebesini ýa türkçe onur diýerler. Onursyz adam oňurgasyz adam da. Dogry. Hawa, on ol ýaňky adam bolma demesem bolanok-da. Onuryň döwlen soň sen maldan ýa nemeden bir otdan üýtgeşik däl-de. Dogry. Buny ine ýörite edilýär diýip neme diýende, sebäbi ine biz kän zady analiz edýäs-de. Giden bir nemämiz bar, Türkmenistanyň hemme zadyny. Düýbüne injek bolýar, hemmejesine inip bilemzok elbetde welin. Ine medeniýet diýýär-de, kultura diýýär. Bilmedim eýrança nämedigini. Şoň başynda loly, loly bolanda jelep bolýar. Ine men onuň terjimesini aýdaýyn-da. Ýaňky sypaýyçylabam aýdýas we düşmedik bolýarlar. Ol ýaňky prezident bar, ne Gurban Guly diýýärler. Gurban Geldimi, Gurban Guly, şoň adynam doly tutup bilemok men. O da ýaňky türkçe pezewenk diýilýär. Pezewenkiň nämedigini bilýäňmi? Ýok. O ýaňky lollar tapyp getirýän, şolaň söwdasyny edýän adam bolýar-da. Aha. Ýok, şol sen surat görkezýän milisiýalaryň ýalak iş edýän neme o şu prezident ine Niýazow döwründe Niýazowa şolar ýalak gyz tapyp berýän o neme kende özem ynanýan doktor bolansoň ynanýan bolmaly. Ha. Ine bir milletiň başyna şolar ýalak adamyny nädip getirip bolýar? Bu arkasynda ine Hramow, Açyrsow, ýene Žadan, ýene bir topar gelmişek demeler bar-da. Sahnaň aňyrsynda şolar bar. Makarow diýen ýene. O akyllylara ýok etmeli, şular ýalak samsygam öňe çykarmaly-da. Dogrudyr. Onuň o milletiň gelejegi bolup bilermi näme? Millet. Ha, şoňa 5 manat berýä, gazandyrýa diýip e, hyzmat edýän türkmen atlary bar da. Ýaňky 30 hom şulardan, Muhammet Nazar hom şulardan. Ondan ýaňky beýlekiler hem şulardan da. Ine biziň düýp betbagtçylygymyz şu, biz bu taryh, şu günki ýaşap ýören nemämiz bu gaty uzaga gitmeli taryham däl-de. Entek 20-30 ýyl geçenok-da, doly. Owa şuny bilmän, şuň bilen ýüzleşmän türkmen hiç wagt öňüni arassalap bilenok, açybam bilenok, namysynam tämizläp bilenok. Mesele şo taýda. Biz ýaňky mertebäni dikeltmeli. Namysymyzy arassalamaly. Ya ony demetmek üçin hem sebäplerini bilmeli. O biz ne şu işe neme başlanymyz bäri biziň niýetimiz nemämiz şu türkmen şuňa düşünmesi gerek. O şuny düşünmesek bu millet eýýäm ýok. Hakykatdan hem ýok. Şuň 60% daşyna ýurduň içine salynanoklar, salanoklar da. Özü pasportlary hem berilenok. O diýmek sen watany eýýäm eliňden alyndy diýmek. Şol adamlaryň watany elinden alyndy, kimligi alyndy. Dogry. Dogry. Ine şu ýagdaýda biz şu wagt indi şondan çykjak bolup, indi ýaňky adam atlaryny tutdurýanym demesem şondan. Illeşler, soýdaşlar, watandaşlar, dostlar, ýarlar diňläň, şu adamlaň ady geçýändir. Biriňiz şolaň doganlaryňyz, goňşusyňyz, tanşysyňyz, bilşidiňiz. Şol adamlaň hemmejesi biri galman orta çykmalylar. Şolar orta çykman, şolar şu eden zatlarynyň nämedigine düşünip, jezasyny çekmän türkmen öňe gidip bilenok. Dogry. Men nemäm maksadym şol, o biziň nemämiz, sebäbi şu nemäň içinde meňem adym geçýär-de, ýagny 25 noýabryň gurujylary diýip, o men şuny telewizordan öwrendim-de. 25-nji noýabrda irden sagat 9-da maňa telefon gelýär nemelerden, gazet işgärlerinden, telewideniýeden, zatdan o interwýu aljak bolup. O şondan men halkara terroristdigimi duýup galdym-da. O men onuň näme nämedigini bilemokda. O ömür boýum ýaňky neme kesipdirler diýýär, welin men ony elime ýuridisk neme nemedemokda. Men şu taýdan gitjek, barjak, ine süýt ediň, men taýyn, maňa diňe ýuridiski ýaňky howpsuzlygyma kepil geçiň diýip men ona ýazdym, Şwesiýanyň daşary işlerine ýazdym. Bular edip bilmeýär diýýär-de, biziň döwletimiz der o taýda hukugymyz nemämiz geçenok diýýär-de. Dogry. O barmalar da taýynlyk. Ha. Onam eden oklar, e, onam edibem bilen oklar. Ýöne daşynda da şuny ine men şu güne çenli 2 ýyldan bäri ekranda da O men hakyky terrorist, ondan Türkmenistanyň baýlygyny göterip gaýdan adammyşyn. O şolar ýalak deme berýärler-de. 94-nji ýylda dollar ýokdy o taýda. Ondan habarlaram ýokdy. Ogullar ýalak zadam ýok. Kimiň jübüsine girip zaým alyp bolýar. Ine şony gorýan daşynda giden neme bar. Polk, ýaňky gazetçiler, žurnalistler polky bar da daşynda. Bulara derwezçi diýilýär-de. Gatekeeper diýýär. Ýaňky şular ýalak bir ýaňky düýpli mesele inip şony orta çykarjak bolýan adamlaryň üstünden her ýerden hüjüm edýärler-de. Dogry. Ne? No. Bir namaz okyp yemek gaýdaýyn men. Bolýa, bolýa. Bu neme deli, soň wagt neme bunu ýazyp bölüp bölüp ekrana da berer. Bu entäk bir ýazdyraly hiç nemesi ýok. Ýok, ýok.